Salam dostlar, kanalyma hoş geldiniz. İlk bilen ähliňizi men patbeşiklämi we şol videony görýän ähli kişiniň täze ýyllar gutly bolsun, goý täze ýyl düşmän ýyllaryň biri bolsun. Täze ýyl günleri adamlaryň elleri boş bolanlygy sebäpli internetde köp wagt geçirilýär. Mysal üçin YouTube görmek üçin hökmany VPN ulanmaly. Şol sebäplen men siziň täze ýyl günleriňizi gyzykly geçirilýär ýaly men size şu işleýän VPN'leri sizlere tanıştyrjak. Mening size aýtjak VPN'im Fast VPN, bu VPN Android üçin niýetlenen, şol sebäpli Play Market'de bar. Bu programmanyň linkini videonyň aşağında hem sizler bilen paýlaşarym, ýa-da bolmasa Play Market'däki gözlenilýän ýerine ýazyp Fast VPN diýip ýazsaňyz, onda şol uznaşokdaky VPN çykarar we şonu telefonuňyza skaçat edip alyň. Men şu wagt muny çatylşyny ýa-da programmanyň içini tanıştyrmak üçin men de şu wagt telefonda screen record eder ýaly programmada ýok we şert ýok. Şol sebäpli men diňe screenshot edip men sizlere häzir programmanyň interfeýsini görkezek. Programmanyň ol ýüzi glawny sahypasy ören ýönekay şol ýerdäki ol knopkanyň üstüne bassaňyz programma çatylýar. Ýöne çatylmazdan öň ol ilkelen çatjak bolup görüň, çatylmasa şol ýerdäki serwerlerden häzir men size görkezem. Mysal üçin şol ýerdäki işleýän serwerlerden biri häzirki wagtda işleýär Germania, Frankfurt. Başga da United States, United Kingdom ýani şonuň ýaly ol serwer hem işleýär ýöne olaryň içinden şol Germania ol has tezligi çalt we soň programmany ol biriktirenden soňra ol eýem düşünükli isleýän saýtlaryňyzda açyp bilersiňiz. Şolaryň arasynda YouTube, Instagram'a dogry maýsyn, Instagram'a özüm girip görmek ýöne ol YouTube açanda Instagram hem açjar. Men pikirimçe introdan başga öpeýänleriň ählisi YouTube açsa Instagram'am açjar diýip aýtsaňam bolýar. Açmaýanlarym bar, dogry ýöne men pikirimçe açmaly. Eger açjam açanokmy şonam barlak gören bolsaňyz tesirlerde ýazyň, men bilesim gelýär. We başga da soňra siz eger Germaniýany çatyp bilmeseňiz başga da serwerlerini barlak görüň we ol haýsy serwer işlän bolsa onam tesirlerde ýazyň, men hem şol haýsy serweriň işlänini bilesim gelýär. Ol men başga da size görkezek VPN'im bar, ol VPN ady NordVPN. VPN. Häzir men size görkezeýin. Ol men şu wagt ýadyma düşdi, men hem onam ulanýan. Dostlar, mening şu wagt internetim bilmedim, bir da boldy da ol Play Market'in saýty işlemedi. Soň men saýta abone etdim we NordVPN çykardy. Mening aýtýan NordVPN'im şol linkini videonyň aşağında goýar. Şol ýerden alyp bilersiňiz. Ol ýönekeýje interfeýsli VPN. Muny hem kommentariýatyny okabam bilersiňiz, işleýän okmy VPN işleýän bolmaly. Ol bir ay mundan öň men ulanypdym şonu, şol günler işleýärdi. Häziram şonu 2 wagt işledimde işleýär. Ene şol VPN'leri ulanyp ol YouTube'da açyp bilersiňiz. Ol düşünükli. Onda näme videony halan ortaňyz like basyň, haýsy serwerler işleýän bolsa ýa-da VPN'ler barada pikirleriňizi hem ol tesirlerde ýazyň, men bilmek isleýän. We kanalymyza agda bolmadyk bolsaňyz kanalymyza agda bolup bilersiňiz. Täze şunun ýaly VPN abzorlar sizlere garaşýar. Onda näme ýene bir erek ähliňiziň täze ýyllaryny gutly bolsun, häzirlikçe sag bolun. That's the jingle bell, that's the jingle bell, that's the jingle bell.